Türkmenistanyň halk bagşysy Döwletgerli Ökdürow. Döwletgerli Ökdürow 1939-njy ýylyň may aýynda Balkan welaýatynyň Magtymly etrafyndaky Köneketiri owasynyň Zawdere diýen ýerinde dünýäge ine. Edebiýaty Aýdymsazy emriniň döwletgerliginiň beýleki bagşy sadanlaryň kan meňdemeýän özü bolşly durmuş ýoly bar. Ol aýratyn zekinli, juda zähmetseýär, orta mektebi gutarynda da ýokary okuw mektebe girip talip bolan döwründeki edebiýat ilmi bilen Aýdymsaz senedine deň derejede mähir ihlas siňdiripdi. Öz bolşly körpde Aýdym Aýdysy ony deň duşlaryndan öňe çykarypdy. Ýaşlyk joşunyň möwjuran döwrü bolan talip ýyllaryna aýdan aýdymlary köpüň göwnüne awlapdy. Öz bolşly sesi, hörpi, bokurduk oýnatmasy, heserli, gyratym ýerse meýdany kimin halk aýdymlarynyň keňine garşyp gatyşyp dinleýijilere diýsen güýçli täsir edipdi. Türkmenistanyň halk artisti Ýagmyr Nurýelliýewiň Aý dogan şagy, Ata Abliýewiň aýdymlaryndan seretmez, Nazar Gullanyň istemen ýaly aýdymlarynyň ýazgylary bu bagşyny radio tün ýurdumyzda tanatdy. Zekinli bagşynyň öz döredin aýdymlaryndan Molla Nepesiň goşgusyny Guwa Gazym, Keminäniň goşgusyny Zülpün, Garyp, Kerim Gurban Nepesiň sözlerini Pragyny gören dağlar, Apat, Sapar Öreýewiň goşgusyny Biýujan ýaly aýdymlary masal getirmek bolar. Başımdan aylanayım, başımdan aylanayım, başımdan aylanayım, başımdan aylanayım, Pragyny görün dağlar. Başımdan aylanayım, başımdan aylanayım, Pragyny görün dağlar. Beýleki bagşylaryň kan meňdemeýän körpdäki aýdymlar Döwletgerli Ökdürowyň ýerine ýetirjilik usatlygyny, öz bolşly ýol ýörelgesini dinleýijileriň, hünärmenleriň ikrar etmegine getirdi. Pürlü Sariýew, Sahy Jepbarow, Şar Täçmämmedow, Ata Awliýew ýaly halipalaryň enşemegedek berekellatyna münasip bolan Döwletgerli Ökdürow, Tugur Berdinýazow, Garýagdy Aliýew, Ýagmyr Nurýelliýew, Taparguly Ýşanyňlyýew kimin kärdeşleri bilen ýakyn hyzmatdaşykda boldy. Olar bilen Türkmen radiosynyň altyn hazynasy üçin birgiden ajaýyp aýdymlary ýazga berdi. Görnükli bagşy, mukamçy kompozitor, filologiýa ilmlarynyň kandidaty Döwletgerli Ökdürow, milli saz sungatymyzy ösdürmekde bitiren aýratyn işleri we ýokary ýerine ýetirjilik usatlygy üçin Türkmenistanyň halk bagşysy diýilen hormatly ad takyldy.